Bu maral. Onun adatygyny bir käse süýtli çay hemde pişigi moşolok bilen 2 agyz gurrun etmekden başlanýar. Maral orta bilimini üstünlükli tamamlamagy başardy we häzirki wagtda binagarlyk bölümine koýar. Ol owadan şekilleri ve formulara hayran bolup, her kimin hopsuz, amatly we mertebeli şekilde ulanyp biljek inkluziv binalaryny we dizaynlary döretmäge höwes etýär. Maral adamlaryň günnelik yüzbe-yüz bolýan päsgelçilikleriniň köpsüniň emelidigini bilýär. Ol yeterlik gollaw we çeşme bilen üpüşün edilen ýagdaýyna her kimin öz mümkinçiliklerini açyp biljegini anýar. Şu gün onuň tejribe işini tamamlayan binagarlyk şereketi bilen möhüm ýygnagy bar. Maral ol ýerini juda halaýar. Dürli geçmişleri bolan köp sanly üýtgeşik we gymmatly dünýä garaýşlary öňe sürýän kardeşlerinden ýygyderli ilham alýar. Häzirki wagtda Maral ýaşlar üçin Dyn Jalyş merkeziniň we saglyk klinikasynyň taslamalarynyň üstünde işleýär. Onuň özü sportdan lezzet alýar. Şeýle hem Dyn Jalyş merkeziniň ähli dizaýny ýaşlary olaryň maýyplygyna, ýaşyna we beýleki faktorlaryna garamazdan işçiň we sagdyn bolmagy höweslendirer diýip umyt edýär. Bütün dünýäde maýyplygy bar adamlaryň 90 götürüminiň kanagatlanarly ýa-da ondan has ýokary iş ýerine ýetirmek kuýuplary bar. Olar girdejiniň ýokarlanmagyna, işgärleriň höwesini, önürjiligini we durnukly işgär güýjiniň özgermegine goşant goşup bilerler. Inkluziv jemgyýetler her kimin iş, bilim we saglygy goraýyş ýaly mümkinçilikleri we serişdeleri deňel ýeterligini üçin edýär. Şeýle-de her bir adama ykdysady, jemgyýetçilik we medeni durmuşa dol gatnaşmagy mümkinçilik berýär. Şunluk bilen olar hakyky mümkinçiliklerden peýdalanýarlar we güllä wesýärler. Geljek inkluzivdir.